Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündülügi gepleşigini men Merdan Tarif dowam etdirýärin. Aşgabatyň aeroportunda Türkiýe göwürilmedik bir aýal maşgalanyň saglyk ýagdaýy yaramazlaşyp, ol soňu bilen aradan çykdy. Bu ýagdaý barada Azatlyk radiosynyň biri-birinden habarsyz Ençeme Çeşmesi habar berdi. 28-nji maýda ýaşy 50-den hem aşan bir aýal öz ogly bilen Istanbuly uçmak üçin Aşgabatyň aeroportuna barýar. Şonda migrasiýa gullugy ogluny geçirip, onuň ejesine bolsa ýyzyna gaýtarýar. Migrasiýa gullugy ol denanyň soňky sapar Istanbuly uçanda öz gyzy bilen gidendigini, ýyzyna dolananda bolsa ýeke özüniň, ýagny gyzyny ol ýerde goýup gaýdandygyny aýtdy. Migrasiýanyň işgäri ol denanyň üstüne gyýgyryp ýurtdan çykarylmajakdygyny aýtdy. Diýip, bu wakalary şaýat bolanlaryň biri Azatlyk radiosyna maglumat berdi. Sözümüziň şu ýerinde bellesek, bu waka bilen ilteşikli şahsiýetleriň atlary belli bolsa-da, Azatlyk radiosy howpsuzlyk jähtinden olary çap etmekden saklanmak netijesine geldi. Aýal maşgaly uçara göwürilmän ýyzyna gaýtarylandan soň, onuň gan basyşy ýokurlanyp, saglyk ýagdaýy yaramazlaşyp, ol husyny ýitirýär. Ol şol ýerden destine keselhana äkidilýär. Şaýatlaryň biriniň aýtmagyna görä, aýalyň ogly aljyryňlygy düşüp resmiýlerin üstüne "Siziň etmişiňiz barada Azatlyk radiosyna habar berip, tutuş millete aýan ederin" diýip gyýgyrýar. Munyň ýyzy bilen de ol aeroportda howpsuzlyk gulluklary tarapyndan 3-4 sagatlap soraga çekilýär. Mundan başga howpsuzlyk gulluklary ýolagçylara bu waka barada hiç ýerde gürläýmäň, dilleriňize berk boluň diýip tapşyryk berýärler. Bu hadisanyň ýüze çykan güni uçur reýsleriniň ençemesi gijikdirilýär we başagaýlykda ýolagçylaryň ählisi migrasiýa gullugyndan geçirilip uçura göýberilýär. Galy berse-de keselhana äkidilen aýal maşgaly şol ýerde jan berýär. Adat boluşýaly türkmen emeldarlary we mediasy bu pajygaly hadise barada hiç dil ýarmadylar. Emma Azatlyk radiosynyň türkmen hökümetindäki bir çeşmesi bu ýagdaý boýunça derňegiň başladylandygyny, türkmen howa ýollary we howpsuzlyk gulluklarynyň ýolbaşçy işgärleriniň wezipelerinden çetleşdirilmek hupynyň bardygyny maglumat berdi. Ol 30-njy maýda geçirilen howpsuzlyk geňişiniň mejlisiniň dowamynda Milli Howpsuzlyk ministri Bayramowa berilen bir käýinjiň hem aeroportdaky waka bilen baglydygyny sözüne goşdy. Gepin gerdisine görä bellesek, Türkmenistanda dowam edýän täsiri halkyň durmuşynda barha ýiti duýulan ykdysady krizisiň fonunda raýatlar mundan çykylgany köpçülikli ýagdaýda daşary ýurtlary eklenç gözlegine ýykyn etmekde tapýarlar. Azatlyk radiosynyň ýerli çeşmeleriniň berýän habarlaryndan çen tutulanda türkmen häkimetleri raýatlaryň köpçülikli ýagdaýda migrantlygy ýykyn etmeginiň öňüni almak üçin durmuşy geçirýän tilsimleriniň gerimini giňeltmäge dowam edýär. Gepleýär Azatlyk radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Aşgabatyň köçelerinde türkmen bolmadyk denanlara olaryň geýmine degişli bellikleriň edilmegi bilen bagly wakalar köpeldi. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň sözlerine görä, özüni tanatmadyk adamlar köçede denanlaryň ýanyna baryp türkmen milli geýimlerini magsus uzyn köýnek geýmegi talap edýärler. Meniň anyk bilýänleriň arasynda 40 we 60 ýaş aralygyndaky denanlaryň ençemesi bar. Olar türkmen däl, olardan ikisiniň ýanyna awtobus duralgysynda bardylar. Ýene biriniň ýanyna köçede, hem ikisine tekke hem ors bazarlarynda, ýagdaýlaryň üçüsinde olaryň ýanyna 2 sany erkek adam bile barypdyr, ýene ikisinde bir adam barypdyr. Olaryň ählisi resmi görnüşli geýimde, ýagny gara kostyumly, ak köýnekli we gara galstuk geýinen adamlardy. Olaryň hiç biri özüni tanatmandyr, emma ählisi iňen sypaýatçylykly gepleşipdir diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýdýar. Onuň görüň bermegine görä aýallaryň ählisine bir meňdeş zatlar aýdylypdyr. Ýagny siz musulman ýurdunda ýaşaýarsyňyz, milli däp desurlary hasaba almaly, sadarak bolmaly, köýnege geçmeli, köýnek has gelşikli diýipdirler. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň bellemegine görä ýagdaýlaryň ählisinde diýenler özlerine ýüzlenen adamlara gaýtargy beripdir.
Olar wakalaryň ählisinde jogabyny aldylar. Biri olara siziň näme düýpden idare işiňiz ýokmy? Gowsy bazarlarda we dukanlarda bahalaryň galmagyna gözükçülük ediň diýdim. Ýene biri biz ilki bilen demokratik ýurtda ýaşaýarys, telewizionyada hem gazetlerde aýdylmagyna görä. Egerde siz ähli zenanlaryň üstesine türkmen bolmadyklaryň milli köýnek giýmegini isleseňiz görelde boluň. Näme üçin siz Ýewropa kostyumyny giýdiňiz? Balak we galoş giýin, atyr sepmegi betediň. Näme üçin sizden çilmiň ýiti gelýär? Avtologdan düşüp eşege münüň diýipdirler. Ahlak gözükçüsi siz bilen gepleşmek kyn, emma duýdurduk diýip gidipdir. Başga wakalarda aýallar diskriminasiýany agdap gahargadap bildirdiler diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy gürrüň berdi. Munyň bilen bir wagtda onuň sözlerine görä jalbar giýen aýallara jerime salynıp başlajakdygy, awazada diňe bir açyk däl ýapyk kupalniklerde hem suwa düşmegin gadagan ediljegi, diňe uzyn köýnekde suwa düşmäge ruhsat beriljegi barada ýylatyň arasynda gürrüňler edilýär. Türkmenistanyň häkimetleri aýallaryň daşky görnüşine berýän önsüni soňky aýlarda hasam artdyrdy. May aýynyň başynda Aşgabatyň polisiýasynyň uzyn köýnekli türkmen aýallaryny saklaýanlygy, olaryň köýnekleriniň aşa dardygyny aýdyp şeýle giýimleri giýmekden saklanmagy we olaryň ýüzüni, saçyny, dyrnaklaryny boýamazlygyny talap edenligi barada habar berilipdi. Aýallaryň kemsitmeleri we işe habar bermek haýwaty bilen jerime tezewar edilmegi bilen bagly wakalaryň birnäçesi Azatlyk radiosyna ma'lum boldy. Aprel aýynyň aýagynda Türkmenistanyň döwlet edaralarynyň zenan işgärlerine saçyny we ýüzüni boýamakdan saklanmak talabyň edilenligi habar berilipdi. Şonda aýallaryň giýimleriniň uzyn, tas ýere degip durmalydygy we bedenine ýapyşmaly dälligi aýdylypdy. Käbir edaralarda aýallardan milli türkmen balaklaryny giýmegin talap edilenligi habar berilipdi. Şeýle aprel aýynyň başynda Azatlyk radiosy Türkmenistana aýallar üçin niýetlenen sowa düşülýän giýimleriň getirilmegine degişli gadagançylyk barada hem habar berilipdi. Türkmenistanda ýylatyň giýimine we daşky görnüşine degişli tema ne ýurt resmiýetleri ne de döwlet mediasy tarapyndan gozgalýar. Munyň bilen birlikde türkmen häkimetleri ýylatyň giýimine uly üns berýärler. Ilkinji nowatda da bu okuw jaýlarynyň okuwçylarynyň, döwlet edaralarynyň işgärleriniň we resmi çäreleriň gatnaşyjylarynyň daşky sypatyna we giýim eşigine degişli. Gipleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. Resmi Aşgabat tozonly howada özüň alyp barmagyň düzgünleri barada maglumat ýaýratdy. Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman senagaty ministrligi 29-njy maýda medpugat serişdelerini tozonly howada özüň alyp barmagyň düzgünleri barada maglumat berdi. Ýöne çap edilen maglumatda soňky bir näçe günüň dowamyny ýurdun käbir künjeklerini gurşap alan çal tozon aglalmady. Şemally howada we şemal ýatandan soň howada tozon saklanyp biler. Şol döwür her hili dowamly keselli adamlar öz saglygyny has esewan bolmalydyrlar diýilip beýanatda aýdylýar. Şeýle-de onuň mazmununy tozonly howada adamlara öýden çykmazlyk, gerekli mukdarda arasy suw içmek, gan basşy gödäwçilik etmek, dem alyş ýollary näçe adamlara medisina nikabyny giýmek maslahat berilýär. Türkmenistanyň hidrometeorologiýa baradaky milli komiteti agzalýan howa hadisesi barada aralyň duduny getirenligi aýdylýan şemalyň tiýilligi barada ýa-da raýatlar üçin zerur bolan beýleki maglumatlar hakda ne wakadan öň ne de soň maglumat berdi. Ma'lum bolşýany maýyň 27-sine geçilen giýje Türkmenistanyň Demirgazyk welaýatynyň tas ähli etraplaryny dudu tozon gurşady. Bu harasatyň agzalýan alamatlary Lewap welaýatynyň darganaty we Dänew etraplaryna da duýuldy. Finçiler aralyň dudunun götürilip Merkezi Aziýada şeýle howa hadisalaryna ýol açanlygyny aýdýarlar. Şol sany maýyň 27-sinden 28-sine geçilen giýje türkmen paýtagtyny hem çal tozon gaplady. Bu barada Aşgabatda Finçi Mamrat Bugaýew 31-nji maýda telefon arkaly beren gürrüňine 3 gün mundan odal Aşgabada aralaşan çal tozonu adamlaryň ilki ömürdür öýdenligini, ýöne gysga wagtda onuň ömürde çal tozon onuň ma'lum bolanyny gürrüň berdi. Finçi aýyň 27-sine giýje penjireleri açyk galan ýaşaýjylaryň ýer seher oýunyny, öý goşlaryny we mebellerini 2-3 mm galanlykda çal tozonuň gaplap alanygyna şaýat bolanlyklaryny olaryň özlerine salgylanyp gürrüň berdi. Aýyň 29-ny göz ýetimleri 350-400 metr bolan bolsa 30-ny şo göz ýetimiň giňligi bir bolup 600 metre ýerli ondan aňyrsy bolsa sarlyman görünen ok 500-600 metrden aňyrsy sarlyman Aşgabat
diýip Synçy Bugayew aýtdy. Ol söhbetdeşligiň dowamyny Türkmenistanyň paýtagtyny gurşap alan çal todunyň yerli ýaşaýjylaryň gündelik durmuşyna täsir edenligini gurrun berdi. Şol bir wagtyň özünde Synçy adamlaryň köpçülikleýin media we metbuat serişdelerini agdalýan howa hadisesi barada alymlaryň we lukmanlaryň çykyşlaryna garaşýanlygyny, ýöne hiç bir platformada bu hakda hiç ýyly maglumatyň berilmeýänligini sözüniň üstüne goşdy. Ýa-da 28-den bäri adamlar özleriniň çağararyny, soğuklaryny mümkin kadar angus ýagdaý bolsa çağarar barna iýberen oklar. Şu adam demalhalar şuň ýygynyň bir gowluk bilen turmazy bolmagyny demal ýollaryna diýanyň ýetjekligini adamlar aňýaly şol üçin iýberen oklar. Oňdaşyndan gizeleriniň haşory her kim özüniň öňündäki artyk soğulugyny alyp ýa-da ýaşly adamlar özüniň belgisi bilen şäher heýleýäklaryny radyny gurrunlaşma ýetjeklerini olam garlyny dört günler o ýagdaýlaram ýok. Diýip paýtagty Synçy Bugayew belledi. Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman tenagaty ministrligi tozonly howa barada 29 maýda ýaradan maglumatyny ýokary gan basışly adamlar öýkün keseliler, dürli allergiýa dertli adamlar maşgala lukmanynyň gödäwçiliginde bolup, olaryň maslahatyna dolu eýermelidirler diýilýär. Resmi beýanatda duýdy tupan, çal, duman we agdalýan howa hadisesi baradaky beýleki maglumatlar agdalmaýar. Gepler Azatlyk radiosu gepleşiklerimiz dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sultan Atçylywa. Soňky 2 aýyň dowamynda Türkmenistanyň dermanhanalarynda dermanlaryň bahalarynyň aşa ýokarlanýandygyny, käbir dermanlaryň bolsa asla tapdyrmaýandygyny görse bolýar. Aşgabatly ýaşaýjylaryň Azatlyk radiosyna aýtmaklaryna görä, mundan 2 aý ödül dermanlaryň bahasy ýokarlanda da gerek dermanlaryny gözläp tapsa bolýardy. Emma soňky 2 hepde wagt berip zerur bolan dermanlaryň käbir görnüşlerini tapyp bolmaýar. Dermanhanalarda bar bolan dermanlaryň bolsa bahalary indi ýöneköy halky üçin el ýeterden has ýokarlandy diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Pananin dermanyň tabletke görnüşi, akson reaksiyon tanzimlik dermany ýaly saglyk ýaşaşlyk pasportyna girýän dermanlary Aşgabatyň dermanhanalaryndan satyn alyp bolmaýar. Ýarym ýyl gowrak wagt mundan ödül saglyk ýaşaşlyk pasportyna girýän dermanlaryň iň derurlar tanawdan aýryldy. Ýeňil ýel paý dermanlara lukmanlar resept ýazyp berseler-de olary dermanhanalardan satyn alyp bolmaýar. Ýeňillikli berilýän resept öňçe şu derman ýok. Gymmat bahasyndan satyn alsaňyz bar diýip şol bir dermanhananyň işgärlerini näsaglara jogap berýärler. Şol bir dermanhananyň resept bölüminde ýok dermanyň ikinji bir dermanlary dolu wagtynda satylýan bölüminde bar bolmagy bolsa, derman gözleginde sergezdan bolup beren näsaglaryň halyny has hem agyrlaşdyrýar diýip özüni aýna daýda diýip tanıştyran Aşgabatly pensioner aýdýar. Aýna daýdanyň aýtmany görä, akson reaksiyon tanzim dermanyny ol 2 aý mundan ödül ýeňillikli resept bilen 10 santini 11 manada satyn alypdyr. Ol soğuklap bu tanzim dermanyny gaýtadan ulanmakçy bolanda oňa resept bölüminde bu dermanyň ýokdygyny aýdypdyrlar. Aşgabatyň birinji dermanhanasynda bolsa, bu dermanyň bir ampulasyny ol 7 manatdan satyn almaga mejbur bolupdyr. Uzal 10 ampula üçin 11 manat tölen bolsam, dolu wagtynda 10 ampul üçin 70 manat tölemeli boldum. Ýazylýan reseptlere näsaglara gerekli dermanlary berip bilmejek bolsalar, saglyk ýaşaşlyk pasportynyň hem geregi ýok. Biderek ilatoňa her aýda pul tölemeli bolýarlar diýip aýna daýda janygyar. Mundan bir aý ödül 5 ampuladan ibarat bolan bir gap tanzimlik pananin dermanyň 38 manatdan 68 manata galdyrlandygyny, 5 ampuladan ibarat bolan almy we tanzimlik dermanyň bir gabynyň 98 manatdan 142 manata galdyrlandygyny, 3 ampuladan ibarat bolan kakarnet tanzim dermanyň 59 manatdan 92 manata galdyrlandygyny, ýeňillikli resepte berilýän 250 gramlyk Fizrastvor dermanyň özel bir gabynyň 2 manat bolandygyny,
Häzir onu hem dermanhanalarda yeňillikle resept bilen 3 manat 90 teňeden satyn alyp bolýandygyny Azatlyk radiosu bilen töhbetdeş bolýan käbir ýaşaýjylar gurrun berýärler. Azatlyk radiosu bilen töhbetdeş bolan bir dermanhana işgäriniň aýtmagyna görä bolsa, onun işleyen hususy dermanhanaty häzirlikçe Türkmenistanda öndürilen dermanlardan gaplap, tatuwa çykaryp iş ýöredýärler. Sebäbi döwlet tarapyndan hususy dermanhanalara daşar döwletlerden getirilen dermanlar üçin konvertasiýa edilmeýändigini, dollara Garawazardan 20 manatdan satyn alyp, daşar döwletlerden derman getirmeň hem kıyın meseledigini, emma bu usul bilen işlemeň hem işgärlere aýlyk tölemäge girdeýji getirmeýänligi sebäpli öz hususy dermanhanasyny ýapmakdan bolsa alajynyň galmaýandygyny ol söhbetdeşlikde aýdýar. Gipriyar Azatlyk radiosu. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. Türkmenistanlı bir ayal gyzyl gaçakçylygyny aýyplanyp Delhi'nin aeroportuna saklandy. Türkmenistanlı bir zinan maşgaly bahasy 4 milyon 100 000 hindi rupiýasyna barabar, ýagny takminan 61 000 dollar meçbürnäki altyny bir kanun ýollar bilen Hindistanyň çägine saljak bolany tutsak edildi diýip internetde peýda bolan habarlarda Hindistanda resmiýlerin 31-nji maýda çap eden maglumatlaryna esaslanyp habar berilýär. Güne bildirilýän 43 ýaşly Türkmenistanly pensiýon we Istanbuldan Delhi'ye gelenini gümrük gurulunyň işgärleri tarapyndan saklanýar. Ýolagçynyň bagajynyň we şahsy maglumatlarynyň jikmejik barlanmagynyň netijesinde biri-birine sepleşdirilen köp sanly altyn ýüzük tapyldy. Ýüzükler biri-birine dakylyp olardan altyn zynjyr ýasalypdyr. Zynjyryň jem agramy 1,13 kilogramy barabardyr. Ýolagçy zynjyry boynuna dakanypdyr diýilip gümrük gurulunyň beýanatyna aýdylýar. Beýanatda ele salynan gyzylyň bazar wakasynyň takminan 41,13 laha, ýagny 60 000 Amerikan dollaryna barabardygy saklanan ýolagçynyň Türkmenistanyň raýatydygy we onuň tutsak edilenligi bellenýär. Mundan ozal 4-nji maý güni 14 Türkmen raýaty Delhi'nin Indira Gandhi adynyň halkara aeroportuny bir meňzeş aýyplama esasyna tutsak edilipdi. Şonu tutsak edilenleriň 22-siniň aýal maşgaladygy habar berilipdi. Olaryň ýanyndan ýolagçy jarnamasyny görkezilmedik, ýagny bir kanun geçirilmäge tinançylan altyn şaý sepleri tapylypdy. Aýyň başynda Huwa menziline saklanan Türkmenistanly aýallaryň biri öz ujypsyz altynyny sumkasyna gizläp geçirmäge tinançýar. Olaryň beýlekisi gyzyrlaryny altyn zynjyr görnüşinde geçirjek bolýar. Şonu gümrükçüler ýaşyl zolokdan geçmekçi bolan has kän altyny Türkmenistanlylary saklaýar. Olaryň her haýsysynyň öz ýanlary bilen bir kanun ýollar arkaly gümrükden geçirmäge tinançan altynlarynyň agramy 600 gramdan 1 kilogram aralykda bolup çykýar. 2 sagatyň içinde Türkmenistanyň gelýän 29 ýolagçy saklanyp, olaryň ýanyndan gaçak ýollar bilen geçirilmäge tinançylan takminan 17,5 kilogramlyk altyn taplyar. Ýurdun gümrük resmiýetleri Türkmenistanly ýolagçylaryň Hindistany esasan Türkiýanyň we Türkmenistanyň howa ýollaryna degişli uçur gatnawlaryna sapar edýänligini belleýär. Mitbugat habarlarından ma'lum bolşuna görä pensiýony bugün Howa menziline saklanan Türkmenistany zenan hem mundan ozalky saklanan Türkmenistany altyn gaçakçylarynyň tärine ýeripdir. Türkmenistanyň syýasy durmuşyny ýakynan izlerleýän halkara syýançylar ýurdun garaşsyzlyk ýyllaryna iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýänligini aýdýar. Mundan ozal Bakuň halkara deňiz portunyň gümrük gurulunyň işgärleriniň gaçak görnüşde Azerbaýjany gyzyl geçirmekçi bolan türkmen raýatlarynyň saklanlygy barada maglumatlar peýda bolupdy. Maglumat üçin aýdylsa Türkmenistany dowam edýän ykdysady krizisiň fonunda ýurdun Garawazarlaryna bir Amerikan dollarynyň bahasynyň 25 manata ýetenligi habar berilýär. Gepler Azatlyk radiosu. Efirde habarlar günneligi bilen men ýoksan Anurwan. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Demokratik Institutlar we Adam hukuklary bürosy Türkmenistanyň 25-nji martda geçirilen parlament saýlawlaryna hakyky demokratik saýlaw prosesiniň wajyp aýratynlyklarynyň bolmagyny aýdýar.
Gurmanyň 30-njy maýda çap eden hatawatyna syýasy ýagdaýyň diň adynyň pluralist, ýagny köptürli bolanlygy we hakykat ýüzünde esasy azatlyklaryň ulanylmagynyň bir çäklendirilýänligi bellenilýär. Häkimetleriň aýdynlygyň berja edilýänligini görkezmek urun eden tagallalaryna garamazdan saýlawlaryň dogurçylygy berja edilmedi we bu ýagdaý saýlaw netijeleriniň şüpheli bolup galmagyna getirdi diýip hatabatda edilýär. Demokratik institutlar we Adam hukuklary bürosy häkimetlere galyp ses berişligin, şol adamlaryň gaýta ses bermeginiň, saýlaw gapyrjaklaryny bültenlerden dıkyp doldurmagyň, saýlawa gatnaşygyň derejesini galyplaşdyrmagyň öňüne almak bilen saýlawlaryň dogurçylygynyň üpjün edilmegini maslahat berýär. Ýurtda metbuat köptürlüliginiň we garaşsyzlygynyň bolmalygy saýlawçylary habardarlyk esasynda karara gelmek üçin zerur bolan maglumatlar almakdan mahrum edýär diýip hatabatda edilýär. Bu meseleni çözmek üçin garaşsyz metbuatyň döremegini, söz azatlygynyň ulanylmagyny höwetlendirmäge, maglumat el ýeterliginiň üpjün edilmegine şert döretmek maslahat berilýär. Kanun esasında kandidatlaryň ählisiniň kampaniýa duşuklaryna gatnaşmagy, öz aýtjak zatlaryny metbuat arkaly halka ýetirmäge deň hukuklary bar. Emma hakykatda welin kampaniýa döwründe häkimetleriň özleriniň uran kampaniýalaryndan başga kampaniýalar iş ýüzünde gadagan edildi diýip hatabatda edilýär. Şeýle de hatabatda kandidatlary öz usullary esasynda kampaniýa geçirmäge ruhsat bermek ünlelýär. Merkez saýlaw komissiýasynyň eden tagallalaryna garamazdan saýlaw administrasiýasynda umumyň aýdynlyk bolmady. Hatabat saýlaw administrasiýasynyň aýdynlyk, professionallyk we bitaraplyk görelgelerini tutmaga çagyrýar. Şeýle de häkimetler saýlaw komissiýalarynyň hökümetden garaşsyz bolmagyny üpjün etmäge çagyrylýar. Saýlawlara bir näçe gün galanna ýurtdaky saýlaw nokatlarynyň bir toparyna video gödökçüligi ýola goýuldy. Habar berilmegine görä, bu çäre prezidentiň beren görkezmesi esasynda merkez saýlaw toparynyň karary we başga bir hukuk esasy bolmazdan görüldi. Merkez saýlaw toparynyň döwlet organlaryna garaşlylygy ýynjylyksyzlyk döredýär diýip hatabatda bellenilýär. Şeýle de hatabatda saýlawçylaryň gaýtalanyp hatabalanmagynyň garşysynda hiç bir kepilligin ýokdugy. Demokratik institutlar we Adam hukuklary bürosynyň bu mesele boýunça olal beren rekomendasiýalarynyň jogapsyz galanlygy bellenilýär. Ýewropada howpsuzlyk hyzmatdaşlyk guramasynyň Demokratik institutlar we Adam hukuklary bürosynyň hatabatyna saýlaw kampaniýasynyň hem o diýen gölilerlik bolmanlygy, megerem onuň jemgyýetde kän bir gyzyklanma döretmänligi bellenilýär. Kandidatlar saýlawçylary 10 minutluk öňünden taýinlanan telewizyon çykyşlary bilen ýüzlenirler we kampaniýa döwrüne bilelikdäki pikir alışmaýa çekeleşik bolmady. Habarlarda iş başyndaky prezidentiň oglundan beýlek kandidatlaryň saýlawdan öňki işleri barada bir sözem aýdylmady diýip Demokratik institutlar we Adam hukuklary bürosynyň hatabatyna edilýär. Gepleýär Azatlyk radiosi. Habarlar ünlüligimizi halkara temasy bilen dowam etdirýär. Ortiýetiň daşary işler ministri Sergey Lavrov Abşanyň prezidenti bilen Demirgal Koreýanyň lideriniň arasynda planlaşdyrylan sammitden öň Demirgal Koreýa baryp ul derejeli resmiler bilen uguşýar. Lavrowyň 31-nji maýdaky saparyna Moskwanyň, Pxenyanyň, Birleşen Ştatlar we Günerta Koreýa bilen gurýan diplomatik gatnaşyklarynyň arasynda öz sesiniň eşdilmegini üpjün etmek synanşy hökmüne garalýar. Lavrov Pxenyanyny Demirgal Koreýanyň lideri Kim Jong-un bilen duşdy diýip ortiýetiň daşary işler ministrligi ýurduň daşary işler ministriniň geçiren gepleşiklerinden soň Twitter'de habar berdi. Biz Demirgal Koreýa hemde Günerta Koreýa bilen gatnaşyklary, şonuň ýaly Demirgal Koreýa bilen Birleşen Ştatlaryň arasynda gatnaşyklary gutlaýar diýip Lavrov 31-nji maýda Demirgal Koreýanyň daşary işler ministri Ri Yong-ho bilen duşdukdan soň aýtdy diýip ortiýetiň TASS habar urlugy habar berdi. Rus ministri daxilly taraplaryň ählisini şeýle wajyp we ynjyk prosesde şowsuzlyga uçuralmagynyň öňüne almakdaky jogapkärçiliklerini dol düşünmäge çagyrdy. Moskwa, Pxenyan we Seul bilen bilelikdäki ykdysat taslamalary şol sanyna demir ýol gurulşyny amala aşyrmaga gyklanýar diýip Lavrov aýtdy. Ortiýet bilen Demirgal Koreýanyň arasynda kiçirek araçak bolup, onuň uzunlygy uzak günne ordaky Vladivostok şäherinden bir näçe kilometr aralyga uzaýar we bu iki ýurt degişlilikde ýürekdeş gatnaşyk saklaýar. Lavrowyň Pxenyana sapary Abşanyň prezidenti Donald Trump bilen Demirgal Koreýanyň lideri Kim Jong-unyň arasyndaky taryh sammiti gurnama uğruna alınıp barlayan diplomatik tagallalaryň gyzgalanlyk wagtyna gabat geldi. Abşanyň döwlet sekretary Mike Pompeo 30-njy maýda New Yorkda bu meseleni maslahatlaşmak üçin Kim'iň sag gol hasaplanýan general Kim Yong-chol bilen duşdy.
Kim Jong-chol Demirgal Koreýanyň 20 ýyl golay wagt içinde Birleşen Ştatlara sapar eden iň ul derejeli lideri bolup, Pompeo bilen nahar başynda duşdugy olar 31-nji maýda hem duşjar. Washington Pxenýany belli bir ykdysady we howpsuzlyk wagtlerini bermek bilen Koreýa ýarymadasynyň ýadro ýaraglaryndan dol saplanmagyny gadanmaga çalışýar.